Ekleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 6-njy awgusty. Hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamy dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'da stüdyodan men Ýowşan Anna Urban alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyna iň köp okulan habarlaryň we iň köp dinlenen gepleşikleriň wasyny zenanlaryň görküni gödökçülük maşgaly zulmuna esas berýär. Türkmen häkimetleri, mollary başga dinlere garşy wagt nesihata çekýärler. Türkmenistany ýokary bilim almak has kynlaşýar diýen atlan çap edilen habarlar we gepleşikler çekýär. Türkmenistany temmäk ölümlerine salynýan salgyt artdyryldy. Çilimin wagty gymmatladyldy. Türkmenistanlylar Istanbullu howa ýollaryny we konsullugy basy diýerler diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem köp okulypdyr. Mundan başga Azatlygyň dinleýijileri Türkmenistany itleriň öldürilişi baradaky maglumaty hem köp dinläpdirler. Bu hepde Azatlygyň web saýtyna girenler meniň hiç bir hukugum ýok. Kyrgyzstanly köp denan köp aýarlykdan ejir çekýär. İtler barada kanun kabul eden Türkmenistanyň itleri öldürilýär. Belki ertirki gün bolmaz. Ukraina nikahının sany boýunça rekord goýar diýen atlan çap edilen videolarymyz köp görülipdir. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň gümürtük guruluşyk taslamalary bardaky söhbet bilen dowam etdirýär. Hazır kenarynda açylan täze kottejler toplumy Türkmenistanyň döwlet kasabyna gurulýan desgalar edilýän harajatlaryň netijeli ulanylmagy baradaky meseleni ýene bir gezek gün tertibine getirdi. Azatlygyň habarçylary bir bu kottejler gurýan guruluşyk firmalarynyň öz işgärlerini wagtyny aylyk hem berip bilmeýänligini habar beripdiler. Şol wagtda yerli synçylar bu hil desgalaryň netijeli ulanylmagyna syýahatçylygyň oýnap biljek roluny üns çekýärler. Döwlet eýçiligindäki desgalar satyga çykarylanyna daşary ýurtlar hem bäsleşikli söwda gatnaşmaga çagyrýan hökümet näme üçin goňşy ýurtlardan geljek syýahatçylara şol sanyny daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenlere syýahat widelərini bermekden çekinýär diýip raýat aktivisti Nur Muhammed Hanav sora berýär. Türkmen telewizionyasy 1-nji awgustda Hazar kenaryna zähmet ruhsatyna bolýan prezident Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna açylan Arawat kottejler toplumynyň şanyna urnulan aýdym sağly dawarany halka ýetirse-de bir wagtda 900 bolay adamy kabul etmäge ukyply. 240 maşgala niýetlenen kottej şäherçesiniň döwlet gaznasyna näçe serişde düşendigini, onuň näçe ýylla özüne ödejekdigini aýtmakdan saklandy. Öňkü ýyllarda gurulan desgalaryň köpüsiniň özüne ödemän duranlygy gümürtük şertlerde hususy ýeçilge geçirilenligi nazara alynsa, bu kottejler hem kän girdeji getirjegi meňdemeýär. Hökümetçi Salam News neşriniň döwlet eýçiliginiň häkimetli wada sarylanyp anyklaşdyrman ýazmagyna görä, täze açylan kottejler toplumyna 200 bolay täze iş ornuny öredildi. Emma TDH-nyň habaryna bu diýilýän iş ornulary barada hiç zat aýdylmaýar. Salam News neşri Türkmenistan gazetiniň elektron neşrine salgylanyp 2 gatly kottejleriň 48 sanyny özüne jemlän täze şäherçäniň sabırly maşgaly hususy kärhanasynyň kent guruluşy kemde güneşli deňiz hojalyk jemgyýetleriniň buyurmagy esasyna gurulanlygyny aýdýar. Emma TDH bu taslamanyň şol adagdalan firmalar tarapyndan amala aşyrylanyny habar berýär. Şol wagtda senagatçylar we telekiçiler birleşmesiniň agdalary bolmagyndan başga bu kottejleri buyuran ýa-da guran firmalaryň eýeleriniň kimlerdigi, olaryň täze diňjal şäherçesini nähil serişdeler we haýsy hasaplamalar esasyna agyr ykdysady krizisi başdan geçirýänini gaýdylýan ýurtda hakykatda kim we näme üçin guranlyklary aýdynlaşdyrylmaýar. Türkmenistan soňky 10 ýyllarda ilatyň durmuş, ýaşaýyş şertlerini, din çalış mümkünçiliklerini ýokarlandyrmagan ýetlenen desgalaryň onlarçasyny döwrewap ýaşaýyş şaýlarynyň müňlerçesini guranlygyny aýdýar.
vatan habarlaryny tasdiklenmegine görä iň ýokary dünýä ölçeglerini halk köpçüligine hödürlenýän saglyk diň çalyş hyzmatlarynyň el ýeterliligi prezident Serdar Berdimuhammedowyň durmuş uğurlu siyasetinin esasını ödüyor. Devlet medyasından tapawutlukda yerli yaşayıcılar ve hünermenler bu binaların halk köpçülüğü için el yeterli değerligini, olaryň köplenç boş duranlygyny ýa-da mezuri meýletin ýagdaýda doldurulacak bolýanlygyny habar berýärler. Bir neçe ýyl olar awada 5 aýlap işlän. Häzir daşary ýurtda ýaşaýan Balkanly raýatyň anonimlik şertine gurrun bermegine görä bu ýerde milliardlarça dollar harçlanyp kurulan binalar köplenç ýapyk saklanmagy, ýurdun ilatynyň ýyl-ýyldan garyp düşmegi, daşary ýurtly syýahatçylaryň gelmegine mümkinçilik döredilmezligini netijesinde esasan jogapkärçiliksizlik, döwlet serýistesini ýeli sogurmak bolup görünýär. Megerem şu sebäpden Türkmen medeniýetini milli syýahatçylyk zolagynyň getirýän ýyllyk aýlyk girdejileri, ol ýerde işleýän adamlaryň gazançlary, syýahatçylyk biznesinde ýa-da guruluş firmasyny baýan firmalar, aýry-aýry adamlar barada anyk maglumatlar çap edilmeýär. Salam News neşriniň maglumatyna görä, umumy meýdany 10 hektara deň bolan kottejler toplumynyň guruluşyny geçen ýylyň ýanwaryna badalga berildi. Standart, maskala we lüks görnüşli 10, 16, 18 otogly kottejlerde diň zalmaga gelýän raýatlar üçin ähli berur mümkinçilikler göz tutulan. Emma resmi habarlar bu toplumyň guruluşynyň öňrek başlananyny görkezýär. Türkmenistanyň kronikasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň bir ýyl odal Kiçi Berdimuhammedowyň 1 awgustda açan kottejlerini gaýtadan renklemegi buýranlygyny ýatladýar. Neşriň maglumatyna görä, bu kottejler toplumynyň guruluşyk meýilnamasy öňkü prezidenti 2018-nji ýylyň iýun aýyna görkezildi. Şol wagt bu ýerde 48 däli 60 sany kottej gurmakçy bolupdylar. Gurbanuly Berdimuhammedow 2021-nji ýylyň iýul aýyna bu toplumyň guruluşy bilen tanyşyp düýpli nägilelik bildirdi we öz görkezden kemçiliklerini derhal düzeltmegi talap etdi. Ol bu topluma şu ýylyň 5-nji maýyna Halk Maslahatynyň Milli Geňeşiniň başlygy hökmüne gelipdi we täze topluma prezident döwrüne gulagyna ýaran Arawat adyny takmak kararyna geldi. Egerde ýatlasak, Gurbanuly Berdimuhammedow 2019-njy ýylyň başynda doglan we şol wagtky içeri işler ministeri İskender Mülükow tarapyndan sowgat berilen taýçanagy Arawat diýip atlandyrypdy. Döwlet ýetirligini näkime diýip bu taýçanagy Arawat adynyň dakylmagyny Arawatlygyň suwutnamasy hökmüne wagt eden hem bolsa şondan soň İçeri işler ministri bolup ulak yılları işleyen İskender Mülükowyňdy. Umumy halk köpçüliginiň hem Arawatlygy barha petelmek bilen boldy diýip yerli synçylar aýdýar. Emma Gurbanuly Berdimuhammedow öz Arawat taýçanagyny bagyşlap goşýardy. Soň ony agtygy Kerimguly bilen aýdym edip aýtdy. Bundan başga ol 2019-njy ýylyň tomsuny awada synlan bir ýagtasyna hem Arawat adyny nakdy. 2019-njy ýylyň dekabryna bolsa Balkan sewtinde açylan Täze Arawat ady dakyldy. Türkmen diliniň sözlügini şowurluk, üstünlük, oňaýlylyk hökmüne düşündirilýän Arawat sözi synçylaryň köpüsiniň pikirlerine görä Türkmenistanyň hakyky ýagdaýy asla aňlatmaýar. Bu söz belki de Berdimuhammedowlaryň maşgarasy, olaryň ýakyn töweregi, senagatçylar we telekeçiler birleşigindäki iş şärikleri wawatyny ulanlaryny öz hakyky manyny berýändir. Emma ol Türkmenistanlylar wawatyny beýledäl. Halk hakykatda 3 prezident döwrüne hem nädogry netijesi dolanyrsyň. Çünki kökren korrupsiýanyň pidasy boldy diýip adatlygyň Balkanly söhbetde şaýtdy. Bu pikir bilen Awstriýada ýaşaýan raýat aktivisti, öňkü ilçi we Türkmenistanyň giň ýaran korrupsiýa praktikasyndan ýakyndan habarly Nurmuhammed Hanaw hem alalaşýar. Bir gurulýan guruşyklar esasym ýanky awazada hemme guruşyň arkasynda korrupsiýadyr. Diňe şo korrupsiýa üçin edilýän zatlar. Ýöne Hanaw egerde hökümet ýolbaşçylaryna şeýle niýet bar bolan ýagdaýynda bu hil desgalara çykarylan çykdajylary
belli bir derejede ödemek mümkinçiliğinin hem bardygyny aýtdy. Birinciden yurdun içindeki bir topar adamla o avazdaki bahaları onu eğerip bilecek gel. Şoň üçin şolara bir mümkinçilik öğretmeli. Yani hem adamlar gelip dincelöler ýa-da öğretmeli. Bahasını peşeltmeli. İkinciden hem komşu devletlerden hem yani Türkmenistanlılar olsun ya başka milletler olsun gelir ýa-da öğretmeli. Men meselemin hası avadan ýagdaýyny öwrenjek bolup Orsiýanyň iň ady belli siýasatçylyk operatorlaryň saýtlaryny açyp gördüm. Ýani dünýäň bir döwleti bar bolsa dinjelýän hemmisiniň ady bar. Türkmenistan olsa ýok. Näme üçindir ýok. Onda da şu halky Orsiýanyň ýagdaýyny Ýewropadaky döwletleriň deňiziň boýundaky döwletlere öň kän gidilýärdi. Gretsiýa, Ispaniýa, Italiýa şol raýatlary pursat bilen peýdalanyp gaýtap şu tur operatorlar bilen işleşip şu raýatlar Türkmenistana geler ýaly, özüni şeýdip ýöder ýaly turizmi güýçlendirmek üçin edilýän hereket ýok. Şoň üçin bu gurulýan zatlar ýöne gitdigiçe dargamak bilen bolar. Ony ulan ölmeseler. Hormatly dinleyijiler, Hepdeniň zemini türkmen migrantlarynyň Türkiýeden Türkmenistana dolanmakda çekýän kynçylyklary barada söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistan pandemiýa döwründe we ondan soň daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýurda getirmekde imkan geleňsizlik eden ýurtlaryň biri hasaplanýar. Şol wagtda bu geleňsizligiň mümkin bolan sebäpleri barada dürli saklamalar edilýär. Synçylaryň käbiri türkmen häkimetleriniň ýurtdaky agyr işsizlik sebäpli migrantlaryň köpçülikliğin ýerine gelmegi bilen nägilik we işsiz adamlaryň sanynyň has ýokarlanmagyndan ähtiýaç edýär diýse beýlekleri hökümetiň daşary ýurtlarda gözi düşünjesi dil açylan raýatlaryň ýurtdaky tabynlyk, kaýlyk we kanagatlylyk ýagdaýyna yaramaz täsir ýetirmeginden çekinýänligini öňe sürýär. Ýene bir pikire görä bolsa, emeli uçar ýetmezçiligini döretmek bilen häkimetler bir kanun gazanç etmäge çalışýarlar. Olar odal ýurtda okuw jaýlary, iş onulary bilen bilelikde türme, tutsawlyk meseleleriniň hem emellerler üçin uly biznese öwürlenýäni öňe sürýärler. Emma resmi aşgabat bu ýagdaýlar barada düşündiriş bermekden saklanýar. Adatlyk Türkiýeden ýurduny dolanyp bilmeýän türkmen raýatlarynyň biri Güýç Murat bilen söhbetdeş bolup, onuň pikir garaýşlaryny dinlejilere ýetirmegi makul bildi. Belki bu söhbetdeşligi dinläp, siz hem öz pikirleriňizi aýdarsyňyz. Güýç Murat, siz Türkiýeden Türkmenistana gaýdyp bilmeýän türkmen raýatlarynyň biri bolup durýarsyňyz. Sosial wonlarda beren interwýularyňyzdan görnüşine görä, aňyrda Türkmenistany siziň maşgala gydalaryňyz hem gatykyn ýagdaýlar bilen ýüzbeýiz bolýar. Indi ýene bir gezek gurrun berseňiz, siziň meseleňiz nähili ýagdaýda, näme üçin ol çözülmeýär? Indi 3 ýyl boldy, 4-nji ýyldan başlady. Men bilmedim nähili edip bundan Türkiýeden ýene öýe gitmeli. Aeroportda barsaň samolyot ýok diýip ýene tutawatlyk bar. Türkmenler diýene şo taýda bilt alyp bolanok. Indi siz mesela özüňiz bir adam hökmüne, raýat hökmüne nähil garaýarsyňyz? Bir ýerde dogrudan çözülmedi ýaly bir kyn mesele barmy ýa-da bir ýerde bir emeli kynçylyk döredilýärmi? Siz nähil garaýaňyz şu ýagdaýda? Näme üçin türkmenler Türkiýeden öz ýurtlaryna gaýdyp bilen oklar? Ýa Türkmenistanyň uçar mümkinçiligi ýokmy? Ýa başga bir ýagdaý barmy? Bir ýerde näme bolup geçýär? Siz adam hökmüne nähil garaýaňyz bu mesele? Ýa-da beýleki siz ýaly kynçylyk görýän adamlar nähil garaýarlar? Bir ýerde nähil sebäp görýärler? Muny hemme kişi bilýär. Buny emeli edilýän kynçylyk bi. Halky şeýlep kötüjek bolup edilýän kynçylyk bu belli bir çynowniklyň diýene edýän kynçylyklary döredýän. Onuň ýana döwlet derejesinde mümkinçiligi ýokam däl Türkmenistanyň alyp gideýin diýse, bu ata o ýerde alyp gidip bilýär. Ýöne bilmedik näme sebäpden halky beýle ýagdaýa düşürýärler. Pul beren gidip dur. Emma pul vermedik gidip bilen ok. Yankı pul ýenmem ulu pul ol. 1000-2000 agdaýalar şonu tap ber bilen uçýar. Emma öz wagtyna bil alyp bolanok. Men pikirimçe bil kaslaýyn edilýän nemem kädýän. Şu halky ýurdy prezidenti bir awra etmek üçin belli bir döwlet derejesinde çynowniklary edýärmi? Mene başgaça pikir edemokmy?
Indi şu pul meselesi mundan öňem agdarly, şu para peşkeş meselesi mundan öňem agdarly. Şoň bilen birlikde de Türkmenistan korrupsiýa garşy göreş alyp barýanlygyny aýdýar. Wagtal korrupsiýada tutulan resmiler telewizionyada görkezliýär, töwetdirliýär. Umumyň türkmen ýolbaşçylar korrupsiýa garşy göreş alyp barýanlyklaryny aýdýarlar. Şoň bilen birlikde şu Türkiýedäki ýagdaýlar ýüze çykandan soň Türkiýedäki türkmen ilçisi hem täzelendi. Elbetde bir korrupsiýa bilen baglanşdyrylmady resmi taýdan sebäp görkezilmedi. Ýöne şu korrupsiýa meselesi bar bolsa, korrupsiýa gurulun galman gelýän bolsa, näme üçin bu mesele hökümet başgalarynok sizin pikiriňizçe? Many ýoksan agam meňe öz pikirim eger şu mesele bir prezidentin nazarına düşenok. Ene arada Vatan Habarlar programmasında berdiler ýanky Sewda ministrliginiň aljylar jemgyýetiniň çinownikleri özleriniň wezipe borçlaryndan hayanatçılık kılıp peýdalanyp bir topar edenetçilikler etdiler. Ene ele düşen soň prezidentin gadawyna düşen soň onsoň ökündülerim, agladylaram. Elbetde bu wagtky kynçylygy döredip oturanlaram ýylyndan ýetiler. Ýöne şoň ýylyndan ýetilinçe aşaky gatlardaky biz ýaly ýaşaýan adamlar ejer çekýär. Käbir hökümet tanqidçilari bu meselede Türkmenistanyň daşary işler ministrligini günäkärleýärler. Sizin pikiriňizçe bu ýerde daşary işler ministrliginiň belli bir rolu bolup bilermi? Şu meselede aýdara zat barmy? Edil men elimde bu meselede aýdara zat ýok. Sebäbi diýsem men köpden beri hastalyk bilen ýatyrym. Ondan ýöne daşulokdan eşdilýär. Ana şol konsulluga barsaň daşynda ýürüýte nelegal işgärleri bar. Onu ana arada medialarda da çykardylar. Artgyrty gepletdiler. Emma şoňa häzir türkmen hökümeti näme üçin üns berenok, şol ünsü alnanok men şoňa haýran. Ya şu aňyrda oturan çinownik şolaryň kuratorlary gaty güýçlü. Şu prezidentten bärdäki adamlary ýap bilmedik. Bileňe düşünjem şeýle. Bolmasa muňa hökman çäre görläýmeli. Bu atgyrty göz görteli korrupsiýa. Muňa ýurtda diýsen ber çäre görülýär. Emma edil Türkiýede nähile bolup dur biz häzir düşünmülem doksuňa. 2 ýyl bärin ha şu İstanbul konsulsiýasyna gatnaýar. Hiç netije beren ok. Men ýalam netije alyp bilmän kösenip beren müňlerçe ýylaty bar. Siz ýaly ýurda gyssalyk aýtmak isleýän, maskarasyna gowuşmak isleýän adamlar näçerak bolup biler? 1000 mi, 2000 mi, 3000 mi? Şoň çen bilen aýdaňyzda öz hasaplamalarynızı aýtsaňyz bu mesele. Ni şu meselede düýnüne konsulsiýa bardym. Konsulsiýaň daşynda bir 500 adama bar. Şol 500 adamdan ýana 200 adama öýle gitjek bolup şu mesele. Galanlarym ýanky dokument meseleleri bilen gıranjan. Emma ondan soňra medialarda çykdy bir aeroportda 700 adam bar diýip. Öýle gitmek üçin 700 adam kopolong durýar diýip bana medialarda. Inni hataplap görseň bir 1000 urak bar. Ýöne ol Türkmen döwleti üçin 1000 adamyny bir günde eslete alyp gidip bilýär. Ýöne näme üçin şol edilenok kim muňa böwet berýär? Bir men pikirimçe bir haýsy da bolsa bir güýçli adam muňa täsir edip dur. Güýçmürat siz bir sözüňizde muň korrupsiýa bilen baglanşyklygyny aýtdyňyz. Sebäbi dogrudan bir kanun gadan çetilýän bolsa, şeýle emelik kynçylygyň döredilmek ähtimallygy dogrudan bolup biler. Ikinji tarapdan Türkmenistan korrupsiýa görkezlerini, halkara korrupsiýa görkezlerini iňir yaramaz ýurtlaryň onlugyna galýar. Ençeme ýyllar bäri Türkmenistanyny ähli urda para peşkeşiň giň ýaýranlygy aýdylýar. Işe girmek üçin, beýlekler üçin para sorulýanlygy aýdylýar. Ikinji tarapdan häkimetler paraxorluğa, korrupsiýa garşy göreş alyp barýan hem bolsa, halkyň özüniň para bermägi köp ýykyn edýänligi ýa-da halkyň şo paradan bir çykalgy gözleýänligi barada hem pikirler bar. Bu mesele hatda daşary ýurtlara çykan türkmenliň arasynda da öz ýakasyny tanatdy. Türkmenler dogrudan kanun esasında çözmeli meseleleri näme üçindir para esasında pul berip ýeňilrek çözmek tarapyna ýykyn edýärler diýen pikirler bar. Türkmenler de oradan şeýle ýagdaý özleri döretdirermi? Olaryň öz milli häsiýetleri, galyk häsiýetleri ýa-da kanun bilmezlikler sebäp bolmy? Şu para meselesiniň şeýle derejäge ýetmegine siz nähil garaýaňyz? Adam hökmüne, raýat hökmüne.
Muňa elbetde biziň ilki bilen halkymyz unakar. Sebäbi diýsen, ine men äger şo parany bermejek bolup 2 ýyldan geçdi kösenip ber. Bildiň öz wakaty $156. Sorulýan zatlar ol bir ýöne bir ýalak ýöne köý bir garyb adamyň düşüne girmedik bol. Elbetde bu ýokary korunna kotrunçynylar üçin $2000-3000 bol bir ýöne kagazdan ýerten ýalyr. Ýöne biz üçin ul pul. Muny halkyň günäsi bar berdi. Sebäbi şol kynçylyklary görmejek bolup özleri şol çinowniklary azdyrýarlar, öwredýärler. Şoň garşysyna görüşen oklar şey diýen mene şu derejä geldik biz. Indi siz şu Türkmen häkimetlerine näme aýtmakçy bolýarsyňyz şu söhbetdeşligiň arkasyndan öz ýagdaýyňyzy görüň vermek bilen siziň islegiňiz näme? Türkmen häkimetlerine näme garaşýarsyňyz? Men Türkmen häkimetinden meniň şu taýdan öýme gitmegim, sagaman hojalygyma oşmagym. Şol öz wakatyna bildi alyp bilmegim men. Meni kynçylyksız bildi alyp öýme uçmak bar netim. Oçuro durup men ana 2 ýyl bäri garaşdym. Çekbi 13-nji nomerdi. Ol ýit edip täzeden oçur ýazar. Bul diňe halky oýnamak, bul göz görçeli ýanky korrupsiýany ýene bir şoňa bir futnamaň biri. Siz onu özüňiziň şo konstitusiýada kepillenilen hukugyny ýurtdan gitmek hem ýurda dolanyp gelmek hukugynyň berza edilmegini isleýärsiňiz da şonu ýatladýarsyňyz da hökümete şeýlemi? Onu ýatladýan men Türkmen döwletime. Awa. Güýçmurat adatlyk bilen söhbetdeş bolup pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun. Bolýa, sag bolun. Hormatly dinleyijiler, eýsem bu meseleler boýunça, bu söhbetdeşlikde gozgalan meseleler boýunça sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bize bu arada ýazyp hem, saň edip aýdyp hem bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, Hepdeniň zemini Türkmenistanyň nekrolog gadaganlygy we kyn şertlerde öz işini etmäge çalışýan we wagtly metduwatyň ardan hyzmatkaryny öwürleýän adamlaryň ykbaly barada söhbet bilen dowam etdirýär. Hökümetçi Salam News neşri 23-nji ýylly jurnalist, ýazgy, mollum Narmuhammed Kakabayewiň 19-njy ýylly 70 ýaşynyň içinde aradan çykanlygyny habar berdi. Adatça Türkmen metduwaty dillen yglan edilen nekrolog gadaganlygyna eýerip, il içinde tanylan adamlaryň ölüm habarlaryny çap etmekden saklanýar. Ýöne bu gezek aradan çykan jurnalist Halipe Hökmünni hatiralanny, onun geçen zähmet ýoly, işlän ýerleri, ýadan eserler hakynda gysgaça maglumat berildi. 2014-nji ýylda pensiýa ýaşyna çenli dürli neşirlerde işlän jurnalist Ahal Durmuşy gazetini redaktorluk eden Narmuhammed ağa Magtumul adyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport institutunda, Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutunda, Türkmen Döwlet Medeniýet institutunda mollumçylyk edip ýaş jurnalistlara sapak beripdir. Narmuhammed Kakabayew geçen asyryň 80-nji ýyllaryndan başlap jurnalistlik işiniň gapdaryndan öz boluşly kıssy eserleri bilen hem özüni tanatdy. Salam News neşriniň ýazmagyna görä, ýazgynyň ýürekde galan Sargy adly kitabyny dürli ýyllarda metduwatda çap edilen eserler jemlendi. Eýsem Narmuhammed Kakabayew nähili jurnalisti, nähili ýazdy. Adatlyk radiosy bu soraglary onuň bilen bir döwür bili işleşen ýazdy, Hudaýberdi harlaberdi. Hudaýberdi ağa eýsem Narmuhammed Kakabayew nähili jurnalisti. Şu arada dinleyijilerimize gysgaça maglumat berseňiz, eger mümkin bolsa. Elbette ol mümkün üstesine de zerur. Sebäbi men Narmuhammed bilen 80-nji ýyllarda bili işledim. Şol döwürde ol Sowet edebiýaty jurnalyna, häzirki Garagum jurnaly bolýar ol, publisistika bölümine geldi. Jurnalyň işi ýeňil. Publisistikada beýle bir talap edilip barlanok, ýöne publisistikanyň özü ýokdy. Şonu ýa sen özüň ýazmaly, ýa-da birine buýurup onuň keşigini bile çekişmeli. Narmuhammed bir topar iş etdi şu ýerde. Ýomut atlary barada gowy makala ýazdy, şeýle-de türkmen tazylary barada gowy makala ýazdy. Şular ýaly publisistik çykyşlar iňňän zerur, gaty gerekli, ýurt üçin, halk üçin möhüm bolup durýar. Ýöne onu baş galdyrýan adamlar az. Narmuhammed şu döwürlerde hekaýada ýazýardy. Şonuň Jümjüme köýnekli gyz diýen bir hekaýasy Ýaşlar gazetinde çap boldy. Biz işleýän döwrüni
Soňol jurnaldaky işini goýup gitdi. Jurnalda iş arkayındı. Yönü onu seyretmezden ol gazete geçti. Aslında Nar Muhammed gazetin işgäridi, ýagny jurnalistdi. Indi şu yerde bir aýratynlygy bellemek gerek. Jurnalistikada köp durly, köp hurly. Şolaryň arasynda gazetde işlemek, gazetin habarçysy bolmak, jurnalisti bolmak iň agyr ýer, iň agyr iş. Ol gündelik talep edilip durulan zat öýden berk gözegçilik aslında. Nar Muhammed şol ýere, şol agyr işe gitdi. Nar Muhammed bir ýüregi açyk ýigitdi, göwüni açykdy. Ol asly tejennen bolsa-da Günwatarda ýaşaýan bagşy Nurwerde guly gaty oňat berýärdi. Nurwerde agany görmäne gidýärdi. Şonu görüp gelenini gurrun berýärdi. Ýüregi pek. Hem bir adama yakımlı yigitdi. Hudaýberdagy Nar Muhammed Kakabayew jurnalistliginiň daşyndan kyssaçylyk bilen hem meşgullanýardy. Oňa edebiýatçylaryň käbiriniň pikirine görä az ýazýan emma uz ýazýan ýazy hökmünde seredilýärdi. Wagtymyz çäkli bolan soň gysga hem bolsa ikagyl onuň hekaýeleri bardy da öz pikiriňizi aýdyp bilmezmisiňiz? Elbette aýdyp bolar, sebäbi edil şol publisistika ýazyşy ol iň möhüm temany alýardy. Bir adam zat durmuşynda adamyň ruhy dünýäsinde bolup geçýän bir iň möhüm ýöne göze iýilip barmaýan pursady alýardy. Şonun hekaýe edýärdi, şonu çeper beýan edýärdi. Nar Muhammediň hekaýelerini başgalaryň bir görüp bilmejek duýgulary bar. Bir içki duýgulary bar. İnsanyň ruhy dünýäsinde bolup geçýän aýratynlyklar bar. Nar Muhammed şol meseleleri aýratyn ünsverdi. Hudaýberda Türkmenistanyny bütün ömrüni metdugaty hyzmat edip geçirýän adamlaryň soň şol metdugatda ölüm habarynyň hem berilmezligi nähili düşünürilip bilinär. Şol wagtda döwlet habar gullugy daşary ýurtlardaky döwlet ýolbaşçylarynyň ölümini gynan sap etmegi hiç wagt unutmaýar. Şu ýerde nähili logika bar. Bu ýerde bir möhüm ýagdaý göz öňünde tutmak gerek. Türkmenistanyň ähli metdugaty şol fanny köpçülikliň habar beriş derişdeleri ilkinji nowatda ýurdun prezidentini baş planyna goýýar. Şol öwgüli, şol tarifli sahypalaryň ýygyndan plany ýogully ýa-da aradan çykdy diýen habar bermegi özüne peslik hasap edýändir diýip men pikir edýän. Şoňa görä de Türkmenistanyň ýogulan adamlar barada hiç hili gynanç berilenok. Ýöne munyň özi gaty haýp, sebäbi ýurdu ýurt edýän şol adamlar, egerde şol adamlaryň hyzmaty nazarda tutulmasa, her bir adamyň hyzmaty barada iň ahirinde bir söz aýdylmasa, onu ol adam näme üçin zähmet çekýär? Daşary ýurtdan bolan belli adamlaryň ýogulanlygy barada habarlaryň berilmegi şol ýurtlar bilen gatnaşygy has ýygyjym alyp barmak üçin edilýän bir oýun, bir hile. Şu ýerde bir ýagdaý bellemek gerek. Käbir adamlar, meselem dörediji adamlar aýratynam, özleriniň nekrolog üçin, özleriniň ýogulanyndan soň aýdyljak hoş söz üçin öňünden alady edýärler. Şahir Nowatguly Recep Türkmenistanyň Lenin komsomol baýragyny aldy. Şonda onuň dosy, ýoldaşy Şiral Nurmurat Nowatguly, sen şu baýragy başyna ýapjakmy diýdi. Nowatgulym bir gama watdy da men ýogulanymda diýdi, men üçin giň nekrolog bererler. Şol nekrologyň aşagynda da ýoldaşlarynyň bir topary diýilen umumy söz goýlar. Men iň bolmanda şonu gazanýan diýdi. Şu komsomol baýragyny almak bilen. Ýöne Nowatguly ýogulanyny onu gazan bilmedi. Nowatgulynyň ýogulanyny türkmen metdugaty habar bermedi. Bu mesele diňe bir Nowatguly däl. Ýurdun gaty uly adamlar gitdi. Türkmenistanyň parlamentiniň başlygy Şehet Nepesowich Muradov aradan çykdy. Şol adam, ýagny prezidentden soňky ikinji adam barada da türkmen metdugaty hiç hili habar bermedi. Soňky ýyllarda meselem Murat Sadyk Fiýaly bütün saýyda belli bolan aýdymçylar aradan çykdy. Olara da hiç zat diýilmedi. Ýöne munyň özi gaty haýp, sebäbi sen ol ýere watan diýip düşünýän, öz watanyň üçin hyzmat edýän, ahirinde de bir hoş söz eşitmejek bolsaň,
bir gezek ýatlanmajak bolsaň, ol hyzmaty näme üçin çekýän diýen sual ýüze çykýar. Hormatly dinleyijiler, bu ýazgy Hudaýberdi Haliňiň pikiri. Eýsem Türkmenistanyň nekrolog gadaganlygy barada sizden ähili pikir garaýşlar bar. Bu arada bize ýazyp hem telefon edip hem öz pikiriňizi aýdyp bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleyijiä ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirlerinizi komment, tesir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.